Salam hormatly dostlar. Bugün size berjek görüňüm dünýäni ýaýran COVID-2019 hakynda bolar. Bu virus Hytaýyň Wuhan şäherine ýüze çykyp müňlerçe adamyň ölümine getirdi. Alimlaryň çaklamagyna görä, bu virusyň döремegini Wuhan şäherindäki ýerli haýwan mazaryna satylýan ýer ganatyň ilme bilen ýüze çykdy. Gören zadyň ýetýärsiň, şunun ýetgili zat boljakmy? Statistikaga görä, koronavirus dünýäniň 167 döwletine ýaýrap, Italiýanyň 59138 adamy kesellep, olaryň 5476 adamy aradan çykdy. Ispaniýanyň 33089 adam kesellep, 2182 adamy ýogalan. Germaniýa döwletinde bolsa 26220 adam kesellep, 111 adam aradan çykdy. Virusyň alamatlary üskürmek, gyzdyrmak, dem almakda kynçylyk çekmek, geçiş ýollary bolsa adam asgaranyna, elleşip salamlaşylanna, oşo elleri sabulap ýumany ýüzüni gözüni elini degerenne. Şonuň üçin köpçülükden gaça durjak bolun, eliňizi ýygydan sabulap ýuň. Gydyganyňyz 38-den ýokary galyp başlanna, öz maşgala lukmanyňyzy ýüz tutun. Şu bela başymyzdan aýrylýança wagtyňyzy öýde çağlaryňyz we maşgalaňyz bilen kino görüp geçirjek bolun. Goý Allah jan siziň maşgalaňyzy öz penatyna aman saklasyn. Hormatly dogulum.